Sağ aman dolunun öy ocaňyda, watanyndan aýra düşen doganlar. Sağ aman dolunun öy ocaňyda, diyarymyň görküne dar bolanlar. Sağ aman dolunun öy ocaňyda, dilek etdiýän edid Allah sığınıp, gaýdyp gelin iyiliňize begenip, başgalaňyz bilen ýaşaň ýylgyryp. Sağ aman dolunun öy ocaňyda, bilýärin agyrdyr ýat ýurtda gezmek, arzuwuňdyr watan topragyny görmek. Allah nesip etsin hemmäňe barmak. Sağ aman dolunun öy ocaňyda, watanyna garaşýar kimiň enesi, kimleriň atasy, kimiň balasy, kimiň söwer ýary, kimiň dogan jigiti. Sağ aman dolunun öy ocaňyda, weýis aýdar, toýçy aýdar bizem watandan daşda. Türkmenistanymy görýärin her gün düşdi, aýralyk soňlansyn bu ýalan durmuşdy. Sağ aman dolunun öy ocaňyda, mehriban watandaşlar. Awtory Weýis Alparjy Toýçy Hekimow.